Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň 61-lenji kysmatynda karar tapyp dus. Elbetde Uhud urşuň bahsleri te Düýn hem beýan etdik, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ashablarynyň içinden takryban 50 nefere bir depede goýan te, Şol 50 neferiň emirden itaat etmän düşüp gaýtmaklygy bilen uruş meýdan çepbesine döndi. Musulmanlar kafyrlary şikes berip gaçyryp ýetite, amma birden biitaatlygyň elinden musulmanlar orta gysylyp galdy. Her kim her ýere çaşy gitdiler, pereýşan hal boldular. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýanynda tokguz nefer galdy diýipdik, tokguz nefer. Ýeddi nefere merdumi Ansar te Medine merdummen te ýeddi nefer. We iki neferem bolsa Kureýşi muhajirlerden te. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan şul tokguz nefer difa edipdi başga hiç sahabasam ýanynda ýokdy. Kafirler gördi ki Resulullah aleýhissalam ýeke dur tokguz nefer ýanynda beter bir özlerine çansy tyllaýy bildi-de hujum getirýär. Pygamberimiziň üstüne misli ki bir derýanyň mawjy nädip guýulýar şu rakam pygamberimiziň üstüne guýulyp ýetir. Amma bu ýeddi nefer we iki neferem muhajir tokguz nefer çynany pygamber Huda aleýhissalamdan difa etdi, o rakam öz janyndan hatda difa etmiýor. Ansar merdimden ýeka ýek özün pygamberimize siper etdi. Birege pygamberimize neýze degjek boldy alyna tutýoty özüne şehit düşýoty. Ýene birege pygamberimiz aleýhissalatu wessalama tir degjek boldy alyna tutýoty şehit düşýoty. Ýeddi nefer, ýeddisi hem ýeka-ýek Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam alyna siper boldular-u şehit boldular. Ýeddilenjisi benami Ammara bin Ýezid bin Sakan razyýallahu taala anhu-ty. Bul hem gaty zahmy bolanty, hemme ýerinde zahm barty, eli titräp galdy ahyr bil-ahyra. Bir tarafdan şemşir urýar, bir tarafdan siper etýär, hemme ýerem zahmy, zahmynyň elinden çydabilmedi-de, bulam aýagyna ýere ýykylyp, bulam jabajaý şehit boldy. Ýeddi nefer ansar merdimden Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan difa etdi, şehit boldy. Iki nefer kureýşi galdylar, muhajirlerden. Iki nefer Resulullah aleýhissalam ýanynda galypdy, şolar difa edip oty. Buhary şerif we Muslim şerifde iki nefere bizlere tandanlar kim ol? Talha bin Ubeýdullah razyýallahu taala anhu we Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu. Bu ikisi Kureýşileriň beter bir ýagny maharatly tirendazlarydylar. Beter tir-kemana ökdediler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhuga öz tirdanyndaky tirkemanam çykaryp berýärdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam oňa aýtýardy, Irmi fidaka abi we ummi. Garaň bu kelimäni pygamberimiz hiç kime aýdan ýokdy. Lekin Sa'd ibn Abi Wakkasa aýtdylar. Aýtdy ki, Urgun diýdi kafirlere, atam we enem saňa fida bolsun diýip, ýaňky Sa'd ibn Abi Wakkasa pygamberimiz aýtýardy. Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas her tirde bir kafir düşürýärdi, amma gaçyna çile. Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu hili difa edip durdy. Ana şol zaman teki Utba bin Abi Wakkas, Utba bin Abi Wakkas Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyragyna geldiler. Ýerden bir ketdeken daşy göterip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama tarap atyp goýberdiler. Resulullah aleýhissalatu wessalam habary ýokdy, ýa fikiri ýokdy, daş gelip Pygamberimiziň agzyna degdiler ýa ýüzüne degdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübarek rubai dişlerinden biri dişe şehit boldy. Rubai diş şul aldaky tört diş aýdylýar. Aşakda iki diş, ýokarda iki diş muňa rubai diýýärler. Pygamberimiziň iki däne ýa birek rubai diş aşak tarafdan, özem sag tarafdan şehit boldy. We Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň aşaky dodaklary hem zahmy boldy. Dişi düwlenden soň şehit bolansoň, aşaky dodaklary hem zahmy bolanty. Ondan soň syrf bul däl. Abdullah bin Şahabi Zuhary diýeti bir bedbagt, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gelip maňlaýlaryna şemşirle urdular, amma zire giýenti, kula giýenti, maňlaýyna urdular, amma kulaga hiç zat bolmady, kula ýarylmady. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýüzüne hiç zat bolmady. Amma şunçalyk bar, kula ki giýenti şunuň halkalary bardy. Kulanyň daş-töwereginde halka bardy, şul halkalardan iki dänesi pygamberimiziň ýüzüne girip galdy. Kamilen girdi-de, ondanam gan akyp ýaty bul eke. Ondan soň üçlenji nefer Abdulla bin Kamia diýeti bedbagt. Bul geldi-de, Hezreti Resulullah aleýhissalatu wessalamyň arka tarapyndan gelip, şemşir bilen beter gaty zarba urdular, ýeňsesine urdular, şanasyna. Urdular, amma pygamberimiz iki zire giýenti. Iki zire giýenti bu zarbat şemşir gerçi eger başga kime degse ýa başga ýere degse iki bölek ederdi. Lakin pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň hatda ziresi hem kesilmedi. Ziresi hem nuksana gelmedi. Resulullah aleýhissalatu wessalam tiskenip gitdiler, gaty urandylar. Hatda rowaýatda gelýär, bir aýlap Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübarek şanalary agyryp ýördüler, şunuň elinden. Ana soň şul halatda Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýanynda iki nefer bar we takryban ýüz-iki ýüz nefer daşyna geçenler Resulullah aleýhissalatu wessalam el göterip dua etsetiler, Jibrail ýetip gelýöte, Mikail gelýöte, Başga perişdeler geler-de, amma nädeýin, Rahmetu lil alemin, ummat üçin gelen, ummat üçin ýaşan, bul uruşlar, bul galmagallar hemmesi din üçin, Allah üçin, nefs üçin däl-de. Göwnüňize gelmesin munça galmagal nämä gerek, uruş nämä gerek, ho, din üçin-te, Allah üçin-te, Allanyň farmany-te. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam el göterdi, dua etdiler şul halatda. Näme diýdiler? Allahumma gfir li kawmi, fe innehum la ýa'lemun. Eý meniň Rabbym, meniň bu kowumlarymy magfyrat et diý ýene-de. Ýene duaýy magfyrat etýär. Aýtýar ki, sen bulary magfyrat etgin. Bular bilen ýoklar, dini bilen ýok, pygamberi bilen ýok, sen tanyn ýoklar. Şu lehazdan pygamberi öldürjek bolup daşyna geçen diýip, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dua etdiler. Şunça hemle, şunça meselem tugýan bilenem, amma pygamberimize asibi ýetişmedi. Fakat iki däne sahabasy Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bilen galandylar difa edip oty. Sa'd ibn Ebi Wakkas tir kaman, tirandazdylar, tir urýardylar we başga Talha bin Ubeýdullah çi. Olam çynany Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan difa etdiler. Hatda diýer Hazreti Talha bin Ubeýdullanyň sabbaba diýen barmagy kesildi. Mana şu barmak bolmaly. Şul barmagy düýbünden kesilip düşdi. We munuň gapdalynda başga bir barmak mana bul bolmaly şaýat, bul bolsa şel boldy. Şel boldy soňy bilenem şel tudýa iş beren ýokdy. Ýagny gatyp galdy bilkul. Näme üçin Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan difa edip, hatda barmagyny elden berdi, o barmagam şel boldy, lakin Pygamberimize asyp ýetere goýmady. Şul andaza difa etýöti. Rowaýatda gelýär, 35 ýa 39 ýerinde bedeninde zahmy bardy, Talha bin Ubeýdullanyň. 35 ýa 39 ýerine zahmy gelenti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden difa edip. Lakin Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hem özüni elden bermediler. Soň garaň, Sahih Buhary şerifde we Muslim şerifde ýene bir rowaýat gelýär. Hazreti Sa'd razyýallahu taala anhu muny rowaýat etýärler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şo gynçylyga galan pille diýýär, iki däne sahabasy ýanynda galan pillen ýüzlerçe müşrik, ýaňky kafyrlar hujum getirýärdi. Pygamberimiziň bir saçyna zerer gelmedi, näme üçin? Iki däne ak köýnekli pygamberimiziň daşynda çolanyp ýördi diýýär, rowaýatda gelýär, iki däne ak köýnekli. Ol kimdi? Hazreti Jibrail we Hazreti Mikail aleýhissalam. Allah tebarek we teala pygamberini ýeke goýarmy bu halatda? Goýmaýar. Hazreti Jibrail we Hazreti Mikail pygamberimiziň ýanynda bardylar. Şo lihazdan pygamberimiz aýtýar-a, Hajjatul Wedada Abu Bekriň elini göterdiler we Hazret Omaryňam elini göterdiler. Resulullah aleýhissalam aýtdy ki, Meniň diýdi, ýeriň ýüzünde iki wezirim bar, biri Abu Bekr we biri Omar diýdiler. Iki wezirim. We asmandadam iki wezirim bar diýdiler, Jibrail we Mikail. Asmandaky wezirleri pygamberimizden difaga gelen Uhud meýdana. Durubilmediler. Pygamberimiz aleýhissalam ýeke galyntylar. Hezreti Jibrail we hezreti Mikail gelip, pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan difa etdiler. Bul hem rowaýatda gelen. Ýene bir rowaýatda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem diýýär, şul halatlar ilk üstüne geldi. Ýeke galanty ýa 9 nefer ýeddiz şehit düşdi, ikisi galdy. Bul bir az muddetde boldy. Ýene bir 10 dakika, 15 dakikanyň içinde şul halatlar gelip galyndy. Deraliki Hazreti Abu Bekir Siddik ýary safar, ýary hazar, ýary gar Pygamberimiz aleýhissalam nirde ol o ýerde. Nirde Pygamberimiz bar Abu Bekir şo ýerde bardy. Lakin düşmeniň köplügi, hazarha nefer hujum getirmekligi bilen Pygamberimiz bilen Abu Bekiriň ortasyna haýyl gelenti, perde gelip galyndy. Abu Bekr misliki derýanyň tolkumy ýanak aňyr gidip galandy, Pygamberimiz bu ýerde galandy. Derhalik Abu Bekr Pygamberimizi ýeke goýmaýar hiç wagtda. Ana soň Hazret Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu diýýär, birden özüni Pygamberimize tarap zor urdular. Çünki ýeke galanyny bildiler. Abu Bekr düşmeniň safyny duwup-duwup Pygamberimize tarap ýügürip barýar. Hazret Abu Ubeýde bin Jarah razyýallahu taala anhu alym sahabate. Bulam Hazret Abu Bekr bilen ikisi bile goşulyp, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna özlerini ýetirdiler. Takryban bir kança lähzadan soň geldiler bularam. Gördi ki, Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň mübarek çehresine, ruhsaryna, çekgesine ýaňky kulaki giýenti iki däne halkasy giren ekeni. O şemşir degendi kellesine, iki däne halka giren. Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu muny çykarjak boldular. Abu Ubeýde aýtdy ki, Eý Abu Bekr, goý men çykaraýyn diýdi. Men alaýyn diýdiler. Ana soň Hazret Abu Ubeýde diýer, Ýaman gaty çümentdiler. Eli bile tartmanyny Pygamberimiziň jany agyryr diýip, mübarek dişleri bilen tartýöte. Ýaňky kulanyň demirlerini, halkasyny. Abu Ubeýde biregini dişi bile tutup asta-asta-asta-asta tartjak bolup, Pygamberimiziň jany agyrymasyn diýip, dişini nädip gaty gysanyny bilmän galdy bul. Öz dişini gysyp, ýaňky kuladäki halkany çykardylar. Demirem çykdy, Abu Ubeýdäniň birek rubaýy dişem düşdi ýere, şehit boldy onuňam. Ýene birek halka galdy. Abu Bekr aýtdy ki, men çykaraýyn, Abu Ubeýde aýtdy ki, ýok diýdi. Men çykarjak. Ýene ikilenji halkanam diýdi, o diş bile, bu tarapdaky diş bile tutup, ony asta-asta tartyp otyrdy. Öz dişini mäkäm gysmaklygy bilen, özi öz janyny ýatdan çykaryp, Pygamberimiziň jany agrymasyn diýip, dişini elbetde gaty gysandyr. Ol halkanam çykardylar. Halka-da çykdy, Abu Ubeýdäniň o dişem düşdi. Iki däne dişini Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam üçin fida etdiler. Kafyrlar her kança tugýan etse edibersin, amma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň bawefa ýaranlary, ashablary we asmandaky wezirleri bolup dursa Pygamberimize hiç zerer gelmeýär. Ana şo boldy ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň çekgesine mübarek giren halkalar daşary çykaryp aldylar. Ondan soň Resulullah sallallahu aleýhi wesellem şu rakam halatdadylar, başga ashablar ýanyna gelip galdylar. Awal-ha Talha bin Ubeýdullah bilen Sa'd ibn Abi Wakkas bar diýdik. Soň ikilenji Abu Bekr bilen Abu Ubeýde geldi, tört nefer boldular. Indi kim geldiler? Şul halatdady ki, Hazret Ali razyýallahu taala anhu ýetişip geldi. Abu Dujana geldiler. Mus'ab ibn Umaýr, häli şehit bolan ýokdy, bu geldiler. Sahl ibn Hanif, Malik ibn Sanan, Abu Said Hudryň atasy bolýar. Ummy Ammara bir aýaldy özi, garaň, munça gaýratly aýal. Özi bir aýaldy Ummy Ammara diýöte, ady bolsa Nusaýbete. Käbi Mazanynyň gyzy bolýardy. Bulam özüni pygamberimiziň difasyna ýetirdi. Kattada bin Nu'man razyýallahu taala anhu, Omar ibn Hattab razyýallahu taala anhu, Hatab ibn Abi Baltaa razyýallahu taala anhu we Abu Talha razyýallahu taala anhu ana şunça aýdan sahabalarym Pygamberimiziň ýanyna daş-töweregine geldiler, Pygamberimizden difa etmek üçin. Ana indi ýanynda ashab köpeldi. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem soň başga ýaranlaryny hem börek gygyryp, jemliýorlar. Gördi ki, uruş, ýagny musulmanlaryň nefine bolan ýok, nuksanyna bolup barýar, şahadat köp gelip barýar, şehit köp düşüp barýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ashabyny indi sag-salym Uhud daga tarap çykarjak bolup, Pygamberimiz aleýhissalam ýaranlaryny soň gygyrýarlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.